Siziň köp garaşan onlaýn konkursyňyz edil şu pursat başlady. Elbetde, esasy sowgat iPhone 13, şeýle hem birnäçe smartfonlar. Bu sapar men şertlerini gaty ýönekeý etdim adamlar. Maňa we meň sponsorlaryma agza bolýaňyz, podpisatsa edýäňiz. Ýetik! Şu wideonyň aşagynada gatnaşýan diýip ýazyň. Wessalam, iş tamam. Ýene bir belläp geçmeli zat bar. Konkursyň wagty iki hepdeläp dowam eder. Şol iki hepdäniň dowamynda sponsorlaryň sany ýene artmagy mümkin. Artsa-da podpisçiklerim size gowy. Ýene telefonlar köpelýär. Kimde kim sponsor boljak bolsa, ynha şu nomerlere jaň edip bilerler. Tutýan orazalaryňyz kabul bolsun. Üstünlik hemraňyz bolsun. Goý bu telefonlara hakyky mätäç tutsun.